Salam, hürmetli vatandaşlar. Men size halkın ardına yayıladılan pikiri aydayın ve siz özünüz cevap verin şu pikire. Doğru mu şu pikiri ya ne doğru mu? Abbasaniyalar bizim devletimizi yamanlayarlar. Onlar günvata devletlerin pullarını işleyerler. Onlar Amerika'nın pullarını yaşayarlar. Onlar daşarı yurtta hocaynların itleri. Apozisiya diyenlerin hemmesi halkının düşmanı. Onlar günvata devletlerin tarafından malileştirilýär ve olan pullarına yaşayan adamlar. Siz öz pikirini yazın häzirki çıkışta öz kommentarýaňyzy yazın şu pikir näme dogry dikkat edýäňiz näme dogry. Biz şu pikire ýene-de gaýdyp geles bizim çıkışymyzda häzirki çıkışymyzda. Şoň üçin biz öz gepleşigimizi başlaýaly. Ýene bir salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2022-nji ýylyň 25-nji mart hepdeniň anyny güni. Hoş geldiniz bizim kanalımıza. Şu gepleşiň temasy arkadan Serdar bize haýsy durmuş berer. Biz öz vatanymyzda dolanyp bagtly ýaşap bilersmi? Ýollar tiz wagtda açylarmy? Onu haçan ýollar açarlar? Egerde tiz wagtda açylmasa, haçan ýollar açylar? Ýollar açylmasa biz näme etmeli? Gelin şu soralara hemmemiz bile seyredip geçelim. Yine birinci sorudan başlayalım. Arkadan Serdarı bize haýsy durmuş berer. Men öňkü edeklerimi aýdyp geçdim hormatly vatandaşlar. Bir minut ses gelýär dämi? Men gurläp otyryn, ses gelmeýän bolsa. Voilà. Men öňüm aýdyp geçdim öz çıkışlarymda Türkmenistanyna diňe bir Berdimuhammedow diktator diýär. Türkmenistanyna şu diktatorun 30 ýyldan beri gurulan politik, ýagny siyasi sistemi. Şu siyasi sistema hiç bir adama, hiç bir halka yol berenok. Ünsürüm. Bunun konstitusiýany 9 edek ýa-ni kesip ýamak diňe öz haklaryny güýçledip diktator diňe öz hakyny güýçledip konstitusiýany goýdy. Soňky edek 25-nji sentýabrda 2020-nji ýylda ütküdildi. Oňa sebäp bolmady. Ýöne şonda da öz ogluny getirjek bolup, şol maddalaryny ýa güýçlendirdi. Hiç kim daşar ýurtdan içinden bir sonra ýa-ni diktatorun ruhsatı bolmasa şu saýlara gatnaşyp bilmeli ýa-ni. Oňa 15 ýyllyk möhlet goýuldy. Daşynda sen ýa-ni ýaşan bolsaň, içinde iýdiliklerini 15 ýyl ýaşamaly. Ol hiç bir konstitusiýalarda ýok, diňe bizde var. İkinci, şo ýerde ýa-ni seçme diňe partiýalardan bolmaly. O partiýanyň 3 tane partiýasy Türkmenistanda resmi tarapdan hasaga alynan, ine şo partiýadan bolmasa bolanok. O partiýalaryň içine girmek üçin sen içinde kontrol var, içinden saýlanmak üçin seni saýlamallar. Diýmek o ýolum ýa. İnniki yol, üçüncü yol, sen ýa-ni adinoşny ýa özüň inisiatiwny gruppaň bilen saýlanyp bilersiň, onunla seninle 10 adamdan sesler bolmaly. 10 adamdaky sesler her etrafdan 300 adam minimum bolmaly. Diýmek Türkmenistanda näçe etrafyň bardygyny bilemek, mesela şimdi diňe Muratda 12 Murat etrafynda 12 sany oğul. 12-14 sany oğul. Şu oğullardan şu 300 adam gerek. Onu etmek için içinde aylanıp diňe ýygnaklar geçirmek däl. Öz ýa-ni meýdanyny düşündirip, halkyň awraýyny adanyp, içinde aylanıp şuraya toplap bolmasa, onu bir aýda mümkin näme toplamak o sesleri. Ne şuraya ýa-ni el ýetiriksiz mümkinçilikler goýulýar. Hiç kim şonu geçip bilmez ýa-ni. Yönen mesela için yine 8 tane kandidatı yani ikisine partiýadan galanlarına inisiatiwny gruppa dördün kişi olup onun sesler aldıran kişi olup yani yine de suratçı adiyata sayılarını geçirdiler. Hakikattan 8% adam gatnaşy saýlawy. Şoň 70% yani ses verdi. 70% ses verse 5-6%
adamlar Serdar Berdimuhamedova ses verdi olurum военный harbunuktaki hukuk organı kurumları ve hükümet kurumlarının vekilleri başka adam ses veren, başka halktan bir bolsa bir 2% ses verenler olan yani ya Berdimuhamedova ya ona karşı. Bolursun. Sayılar köp adam katnaşmadı. Şonu indi o 8% değil. 8% adamın seslerini alıp 92%'ın adamlarına basış edip onun isteklerini dinlemen, onun fikirlerini dinlemen bağışlan. Onun fikirlerini dinlemen yankı neme diye. Bir mut Timur Serker'de giyecek kolya men şuna sılkı iyi verdim olayım. Yeni oraya iyi vereyim ben. Yine şunun bilen biz dine diktatör de şunun gurun yani siyasi sistemden çalışmıyor. Şunun kabul eden bir topur dokumentlerini biz çalışmıyor. O demek ne? Konstitusiyonu. O demek ne? Söz adaletli boyunca bir topur yani hasaba alınan kanunların içindeki maddeler çalışmıyor. Şunun için men meydinamamda görün, o siyasi meydinamamda birinci bilen biz açık sayılar geçirmeli. Açık sayılar geçirip prezident saylansan biz ikinci bilen yani parlament üyelerine iyi verip teyade parlament görüp. Mesela bu parlament bilen biz hiç tarım saylap bilmez. O mümkün değil. Mümkün değil. Bu yerde dine Berdimuhamedova ve para adamı oldu. Bunları yani küldürlüken bana bir uğur düşmanı. Onun için uğur sayılar diğer uğur ayrı diğer adımla sayılar. Bizde yaman köp sayılar olur. Etraf, şehir, velayet, parlament yani bütün dünya nasyonal sayılar olur. Prezident sayılar olur. Polisi, sultan yoldaşları. Hepsi sayılar olur. Yine bizim kanalımızda Timur Serker'de oluşturuldu. Timur Serker'de hoş geldiniz. Hoş bulduk. Salam iyi vatandaşlarım. Başlayayım birazcık gece kalma oldu. Telefonu geldi Torova. Hatta bir köp soralar geldi. Sonra men özüm aldım məznemede başka telefondan. Murad ağa, sizin haşim var. Bir topar adamlar var. Sizin haşim var. Bir soruğa cevap verin. Bir topar interesli bir soruğa var. Aynen. Şu bir topar adamlar ortayetten mana siz köp görledin. Hazır şu katı soruğa köp bolansan dädir, onunla şan adamlar hemen birleşip soruyorlar. Murad ağa diyarda, nämçinje şol prezidentiň oğlu Serdar Berdimuhamedov eline karam tutup diye eline karam tutup şu bizim halkımızı bütün dünyanın aldap etdi. Ol Allah Taala urban ka. Nämçin bedip bu hostu etýär. Şol nämçin şol ya ol Huda nananok ka diýip şey howa. Şol tora näme jogap berip berdiňiz? Karam tutup aldı. Bir şoň atatam öýden howa şol. Bular Huda urban ka diýip tora berýärler. Estağfurullah. Sağ olun. Soru doğru yöne men cevap berbilerim ama bilmem. Men yürüyte bir dini uğruna çıkış edecek yürüyte. Bana köp adamlar yani dine ulu hurmat koyan, bizim hemen hurmat koyan, olur olsa büyük hurmat koyan dini yani has hem zaten büyük tutup gelen adamlar var, olur köp sorular ya. Şunun sorunun cemlet men yürüytörüştürülün bir çıkış ederim. Şimdi Timur Serker'den sorunu Allah Taala fiiliye himmelada. Bir topar adam ayet duvarını okuyor. Öz isteklerini aydıp bizi halas edin deyip Allah Taala'nın diliye. Allah Taala öz eden işlerini bizim üstümüze ne diyor? Biz kıymırlamalı. Biz Allah'a dayanıp kıymırlamalı. Eğer de biz kıymırlamalı onu Allah Taala'nın düzüdüğünü öğrenelim yine şu kaydık geliyor. Şunun için bizde umid bizde anam dönümeli, bize özmeli. Biz şunu ediliyor. Onun neyme hakları var? Şuraya bir kamçılık etmeli. Neyme hakkı var? Atadan oğluna geçirmek. Yani vazifesini. Neyme hakkı var?
ata oğul ikisi bütün bizim döwletimiz basıp almak. Oraya hak yok. Yönü bu hak bir günde gelmedi. Berdimuhamedov birinci günden başlap öz gelinine kanun bozup geldi. Gödük kanunlar bozdu. Özgürde Ataev özgürde Ataevçi türmeye bastı. Meclisin yol açtı. Şol adam vaxtın hökümetini yol açtı. Açık saylama geçirmeli. Şonu şehitti de geldi, şon derevine yerini aldı. Oraya atadan oğlunu geçen olsa, onu neymiş? Murat Niyazov geçmedi. Neymiş? Berdimuhamedov toporu bilen nemen arkasında durup, Jadan Hramov arkasında durup basıp aldı. Şimdi şu adamlar Berdimuhamedov kanun gödük bozup bunu anırdır diyen bolmasın. Bundan da metal bozuyor. İki soğuk geçen son ağın yükke başlap, gerayın urup ağın giden merak başlıyor. Onu da halk işletiyor. Ona da halk Allah Teala dayanıp uti kıymıllama. Allah Teala dayanmalı. Yani biz kıymıllamalıyız. Allah güç veriyor, kıymıllamalıyız. Edemiz o. Şunun için biz özümüzün hareketlerimizi etmeyen Allah Teala hem günahları atmak ol ne yapıyor? Biz Allah Teala dayanıp Allah Teala biz döydün olsa Allah Teala bize mümkünçülük vermeli. Şu mümkünçülükler önde dur. Biz onu saylamız o. Biz dine doğacı o havatir sebebi biz şunun bilen hem de düzülür bu kadar. Düzülme. Allah Teala bir yere düzülür. Onun canını alır. Hayata canını alır. O oğlu otur. Tapağı yok. Yine de şu rahat oluyor. İkisinden canını alır. Yine de şu rahat oluyor. Sebebi biz hareket edemiz o. O zaman onu düzeltmek Allah Teala'nın adından özlüğünü bilen hiç takmıyor. O düşünüyor. Şunun için o bize mümkünçülükleri görkö diye düşündürüyor. Görünüyor ediyor. Aklımız işliyor. Yönü biz hareket etmesek hiç tadım düzelmiyor. Yine siz öyle oturuyorsunuz. Allah Teala'nın çağırıp oturuyorsunuz. Bana çörek ver, bana çörek ver, bana çörek ver. Evde de sen bana yine çörek anlatan çörek gelme de Allah Teala mümkünçülük ediyor da kapın açık. Mağazin var, mağazinde çörek var. Sen çıkıp gön mağazine var, çörek bilir yani mümkünçülük var da. Ne yapıp sen şunu ediyen Allah Teala'nı bana rızkı ver, çörek ver diyen olayın o sana mümkünçülükler döre diye şunu bak ediyen, alyan, geliyen, naharlayan yönü kaçanlı Türkmenistan'ın durmuşunu, öyle durmuşunu ve çağrıcıklarının durmuşunu gelecek aktıkların, nesillerin durmuşunu düzeltmek için Allah'dan haş eden o sana mümkünçülükler veriyor. Sen hareket edemem. Sen şunu düşünemek tapağı yok. İki yerdeyde de sen hareket etmeli. Yine şu tapağı. Şunun için biz hareket etmesek harekete bereket olmaz. Sağ olun Murat ağa. Ben şöyle benim koşayım. Halkım, edil ilişkilerim. Görüşünüz yanak adam arası iş eden vaktinde, arası hareket eden vaktinde, arası geplen vaktinde ol adam etken hareketi arasa, yol arasa, dünya karşı arasa sonra tediğatın balansında son için onun yanak arası etken iş etken adamların hemen yola çıkıyor. Hemen Allah Teala şulara yol görkede hava. Görüşünüz yanak sol Murat ağa aytıp geçti. Şol Prezident Berdimuhamedov şol çıkışlarına da atlan mela otir hava. Bir iki sözüne koşulundan otir hava. Bütün dünya masarı oldu hava. Şol Allah Teala'nın uğruna değil mi? Şol tabiatın kanunu bozan için değil mi? Allah Teala yolundan ayrılan için değil mi? Bu Serdar Berdimuhamedov olan melavati olan bir geti koşup nadir hava olan oğun bitken işi haramçılık hava olan karan tutup aldap bütün halk bütün dünya Türkmenleri aldavati bütün dünyanı aldavatiler hava olsa yine de şu olan şu öz atatkanak şu öz atatın uğrundan var ya başka da aklı yetenek hava şunun için köp beredi yanlış böyle hava ve sol etken hareketleri
Allah Taala'nın urulnuğu däm şol. Şoň üçin Allah Taala hem ýerde bar, Allah Taala görüp durýar. Bu biziň ýetimek çağlamynyň göz ýaşlary, bu biziň halkymyň göz ýaşlary, bu edde atalan göz ýaşlary, bu Ukrainadaky ölüm ýiten biziň studentlerimiziň göz ýaşlary, Türkiýedaky ölüm ýiten öz watandaşlarymyň ejeleriniň, dogallarynyň göz ýaşlary, Moskwada we bütün dünyada biziň halkymyzyň köp halkymyz ýogaldy bu keselde görä hawa näme garypçylykdan ýogaldy hawa bütün dünýä şu rejimni ejir çekip durýar. Şoň üçin bu adamlaryň göz ýaşlary, bu halkymyň göz ýaşlary estağfurullah bu Allah urur bunu. Täzinde Allah Taala görüp toplatdyr. Ýöne bizde özümizden hereket gerekdi. Täzinde özümizden bilimini goşamasak hawa her bize şol Allah Taala adam hemme tarapdan göz görkezip näme ýoluny açyp durýar. Görseňiz hemme ýerlerde, watan habarlarynda, telewizorlarda niýerde bir şol rejim çykyş etýän bolsa, ýa rejim bir ýerde OBC'de ýa başga bir ýerde çykyş etýän bolsa, ýa şol näme şol saýlap geçdi hawa hemme ýerlerde hany bir adam aýtsyn şöyle bir hereketler doğru diýip aýdan, doğru diýen aýtjak adam bolmasa elde hem ýerde haramçylyk, şeytanyň ýoly we hem ýerlerde şo näme biziň şo konstitusiýamyz hem ýerde başdan aýagyny diňiz bodulýa hawa. Biziň öz halkymyň garşyna öz halkyny pullanıp dur. Şoň üçin biz halkym görüşüňiz ýanak Allah Taaladan biziň bilen şoň üçin sizden hereket Allah Taala'nın bereket diyor. Şoň üçin egerde biz özümüz herekete geçmesek, özümüz kellämizi işletmesek, bizi ýol görkezip ýokardan tawa. Tebigatyň özem Allah Taala gatan tebigatdan bizi ýol görkezip hawa. Şol rejim karşısında tebigatyň özem näme? Şoň karşısında täzinde bolup turan zatlar bir ýyly bit bagşylyk bolupdy Türkmenistanda. Bir suwalya, bir ýangyn ýanýa hawa, bir öýler ýanyp durýar. Şoň üçin şu hem alamaty bizde başga çäremiz ýok. Öz watanymyzy öz elimizde almasak, eýit watandaşlarym sag bolun. Sag bolun Timur. Timur, häzir men şol başta soraga jogap mutaryn, onsoň gepleşip dowam edäýin. Ruhsat berdi. Bolýa. Edil bir minut men häzir sorýam. Bolýa. Arkadan serdary bize haýsy durmuş berir diýip şu soraga gaýdyp gelelim. Men ýalňyza düşünüp başladym. Türkmenistanda diňe diktatorlar problema däl. Türkmenistanda birinji bilen diktatorlar problema. Olur bolsa ýöýtülüşdirilen diňe bir maşgala bir adam üçin alyp barýan siýasaty saklap durar. Men şol siýasaty ýykmak gerek. O siýasaty ýykmak üçin biz konstitusiýany çalışmaly. O konstitusiýany çalışmak üçin biz täzeden prezident saýlamaly. Täzeden prezident saýlasak biz parlamentde doly atstavkaya bermeli, ýa-ni öýlerine goýbermeli. Täzeden saýlaw geçip, o ýerde de täze adamlar getirmeli. Biz Türkmenistanda diňe etraplarda, şäherlerde, vilayetlarda ve respublikada saýlaw geçirmen hemme durmuş gatlak derecelerine geçirmeli. Polisiýski, vilayetin polisiýasyna saýlamaly. Vilayetin ýa-ni kadyetini saýlamaly. Etraplaryň polisiýskilerini, etraplaryň kadyetini hemmesini saýlamaly. Şuraya saýlanýan wezipä şeýle bir köp, sizin köpüňiz şo ýerde işler. Ol ýokurdan prezident sen bolmaly diýip o zatlar ýatyrlar. Ýollar açylarmy täze prezident gelse, demokratikdir. Elbetde söz bolmaly, ýollar ýapylmaly. Derrüw açylar, ol konstitusiýada o zatlar ýok. Ýollar ýapylmaly durmaly, ýa ýollar ýapylmaly. Valyuta konvertasiýa bolmaly. Ol elbetde bolýanda, ol sen demalýan kislorod gerek. Şo bolmasa sen demak bilen ok ýaşaýlan. Şo bolmasa döwlet işlerini okar. Bular döwleti yıkıp, döwletiň esas hükmetini eline alıp, hükmeti yok ettiler. Bular banditler. Hükmet yok Türkmenistan'da. Hükmet olan olsa, konstitusiya hormat koyulurdu. Hükmet olan olsa, 45% adamın haklarına hormat koyulurdu. Şolun yollarını açıp, pasportlarını düzlerdiler. Hükmet yok.
Olar isteyen zat ne diyorlar? Olar ne konstitusiya hormat koyarlar, ne kanunlar hormat koyarlar. Yok, olar değil mi? Sen hazır yeğenine bir zat deyip koy ya, serdarın kardeşine bir zat deyip koy. İşin var onlar. Şolar yani nimetse de cinayet etse de hiç kim elde bilen o hükümet de onu. O bir maşgalan hükümet olur. O bir maşgalan devlet olur. Ben onu aytıp gelýän şurun inni kädim parça. İnni haramly Berdimuhammedow parça saylandy. Biz imsim oturduk 2007-nji ýylda zahmat bolanma, ikinji zahmat bolanma. Niyazyk 1-nji 97-nji ýylda etdi. Alternativ goýman ýeki öňüni kandidat hökmünde goýup özüni prezident edip saylandy. O ýerde bizde şansam bolmady. Başga bir ýere saylamak. Zahvat. İkinji zahvat 2007-nji ýylda Berdimuhammedow zahvat etdi. Bize şansam bolmady. Zahvat etdi. Şondan soň kanunlar ütködüp 99% sesler alıp Allah bütün dünya biz yani barmadan bizim seslerimizi oğlap öwrenip şu zatları kanunları konstitusiýany gödök bolup öwrenip giraýyn bolup meýlep başlap inni öýle bolmaýdy. Biz şol 2007'den beri imsim otysa hiç tak edemdi. Hadi kim nämetdi aýdym. Menem işaret etmedim, size mi işaret etmedim? Hiç mi işaret etmedi? Apazanyalar derdim, näme diýerler? Bu görüşen o. Kim ýerler görüşüp gelýär? Görüşen ýok. Aklymyzda barulamadı başgasy görüşen o. Bir-birine töhmet atıp, bir-birine ýa-ni aýaklaryndan ýapyşyp, nimedir? Bunun bu apazanyalar bu kim? Ya artistler. Şöyle yani. Şoň üçin bizde intek apazanyalar tolkun ýok. Benim tek o zatları düşünemdi. Yöne, herhalde soňky bir ýarym ýylda bir düşünüp başlady. Indi halkyň gözi açylýar. Ön halk niýe de gıýbat bolsa, şoň uçup barýardy. Gülüşüp zat edip apazanyalar üstüne. Herhalde biz apazanyalardan bir aht ýasadyk. Apazanyaların pikirlerini anyklaşdyrdyk. Apazanyalar hakyky görüşenlere böldük. Hakyky görüşenler aşy görüşenlere böldük. Indi halkyň gözi ýetip başlady. Kim görüşýär, kim hakykatdan bir topar zatları tökmüne çıkış edip aýdypdyr. Şuraya biz ösýäs. Men esasy islegim, ýine Allah Taala ömründe esasy islegim. Halk gözüni açdy. Başga bakly durmuş badygyny görsün. İkinji islegim, diktatura siýasaty şu diktatorun siýasatyny ýatyryp arasında sayılar geçer. Bütün dünyadan adamlar, Avrupa'dan, Amerika'dan, bütün dünyadan açık sayılar geçirir. Bu ülkeler bütün dünya biz şunu umurun Burada orada sayılan prezident. Kim olsa şu olsun. Mümkün men öz kandidaturamı koymormam. Entekmen bellim yok. Burada cevap gerçek. Burada sorular gelip demek. Ulu cevap gerçek. Men onu başarmam mı? Menin tek diýiljekler sebäbi men onu başarjam hak. Ölen onu ýöne başaram. Ýöne sonra başaratdy. Sen 5 ýyl, 7 ýyl öz ömrüňi orta goýmaly bolýar. Men 56 ýaşymda, 60 ýaşyam. Men köp wagtym galmady. Çinkam eger şu ýaşa gelen bolsam. Indi bir zatda etmeli. Men maşgalamada işläp ünsüret bilmedim. Çağırçyklar öldürür. Giýje onu diýişdi. Indi soňky wagtdan bir çağırym ýanynda bolmasam, maşgalam bolmasam, onun bir erbet. Menin esasy rogum ýollar açyk. Türkmenistany hem bir girip geçer ýaly. Açyk saýlar bolar ýaly. Teýerde prezident saýlantyn. Kim bolsa şo bolsun. Açyk saýlar bolsun. Ine şol saýlanan adam jogapkärçiligi diýe hemme zat düzeltmek. Gatul işler var. Bu doktor ýatdy. Kanunlar ýatdy. Diňe bir adam üçin edilen kanunlar. Adamlar yallaklar üçtü. Yallaklar orta goýulyp, yallaklar boşunda öldü. Hökümetin başında. Köp zatlar düzeltmek bolýar. Giýje onu işler düzeltsemem sanksiýon görler. Anladın? Häzir çıkışa düşmýärdi. Men öňe semem, sizi öňe atsemem arkandan çykyp durdy. Şuraya kıyın. Doğru düşün. Ondan sonra näme şuraya kıyın olsa, näme şuraya biýagry veripe bolsa, inni hemme 30 ýylda bunun etmedik zatlaryny 5-6 ýylda etmedi. Gaterlet ýaly. Ine şol jogapkärçilik kim at bilýär?
biz şunu doğru saylamak. Sağ olun. Indi Timur Aybek'in sorunu Sağ olun Murat ağa. Ayçınlarına Allah Teala sizin yaşını uzak etsin. Görüşmeyene yine bir 150 yaşan yine inşallah hava. Aytcanınız doğru, hareketiniz doğru, yolunuz arassa, aytcanlı atlarını arassa hava. Bu şu etken hareketleri yukarıdan görülüp dur, o hem adım görülüp dur. Aytçınlarına işlep duran adamlar görülüp dur. So aktörlerin karşısında işleyenlerin görünüp dur. Adamların auditoriya, Türkmen auditoriyası ve belki orta auditoriyadan hemmesi internetten analiz edip kim işçe, kim minbe işçe hemmesini analiz edip yüze çıkardılar. Son için değerde hiç gerekneme olan karşısına çıkmaya gerektiler. Neyse şeysinler yine biz öz hareketimizde nesip olsa bizim hareketimiz şu öz Türkmenistan'daki öz halkımızın gözünü açmak, öz halkımızı düşündürmek, öz halkımızı ayağa kaldırmak, öz halkımızı kanuni hak hukukunu sorarla kovuşu. Biz önemli sol gerekli zatları ayıp ettirmek, östürmek, gelecekte şu halk Türkmenistan'ı yönetmeli. Halk Türkmenistan'ı yönetmeli. Bizim bu belki prezidentler belki administratör olan baran halkın kulluğunu etmen adamları. Bular olsa halkın kulluğunu etmen, halkı ezip duru, halkı genasi edip duru. Son için burada da bir neydi orada gitti o. Son için nesip olsa biz hareket ederiz, beleklerin hareket ederiz, görülüp duru o. Sol etken işleri hemmesi öz ayaklarına belki rejim etken işleri, hareketleri bari öz ayaklarına paltırıp durulur. Indi sol yine bir topar adamlar var, soramıyor. Murat ağa diye, yine men be, ken be, bu harva adamlar soruyor. Men be, ken be, polis işgarları ve belki işgarları diyor, polis işgarları. Aslında şu siloviki da o. Onlar diyor, öyleri şu protokol yazmadan bilen oklar diyor. Diplomlarını satın alan adamlar köpüsü. Olar ne anladı işleptileri, oları ne edip şu arası olar Türkmenistan'ın yukarıdında ne edip oları her bir solan işi yaramayanlar var arada. Ne edip ayayan açıçan etip olar ve şoları profesyonelni непригодности hava şunu ne edip aydıp şoları solan derine bir Boğrak adam şuraya etmez. Elinde bizim görüşünün pasosta olamaz adamlar köp kelili adamı işen yok. Elinde bizim pasostoluğumuzdan kelili adam işten olsa onda öz halkına iyi çıkardı. Öz halkına kömek ederdi. Öz etmeli işleri ederdi. Yani onlar halkın kulunu alıp durur. Halkın kulunu alıp doğruyum alıp durur. Sağ olun. Son cevap bekler misiniz? Buyurun. Soru, ben yanlışmasam neyse şuraya profesyonel değer, hünermentler, yani hükümet işlerine işlerde halkı gözetliyor. Şu meselede iki tane büyük bir problem var. Birinci problem var. Kadrlar meselesi. 2005'ten beri Niyazov kadrları darlattı. 2005'ten beri şu problemler yüze çıktı. Kadrlar probleması derhal çıkan o. Haçan senin okulları yatırıp başlasan, edil 5, 6, 7 yıldan şu kadrlar problemi çıkıp başlıyor. Yine Niyazov okulları yatırdı mı? 96-97'de. Yine 2002-2005'te çıkıp başladı kadrlar problemi. Kadrlar yetmedi. İşe anlayan, iyi gubusundan gubusu işe anlayan on kellesi yerine kellesi işlerine koyun. Hünerini koyulan o. Hünermentleri yok. Hünermentler gidip başladı. Aylık bez. Hünermentlerin fikirlerini yok başkalar dinleyen noktalar basış edip başkalar ettiriyorlar. O zaman şöyle diskomfort hatta dönen olur ortaya ya başka devletlere gidip başladı. İşler yani olmadı. Yine şundan beri kadrlar meselesine hiç gelip 3,5 o tarafa yok. Dine irvet tarafa. Onun üstüne tanışlık, korrupsiya olsun ya. İkinci problem. Her bir Muhammedovlar dine öz oğudaşlarını, kardeşlerini çekip başladılar. Esası yani velibe yolbaşılık yerleri. Ne yapacak? Bunu Türkmenistan'ı parçaları için oluyorlar.
Bunu şu sistematın bir çalışmada hiç vakt düzelmiyor. Sen bir yerini yani tankil edip prokuratorya ayıp bilerdin. Onu denene eyyem 10 santi skameyka zapasnoyda otur. Derul yani. Yine şon kardeşlerle. Kendilerine ayrılma bilmiyorum. Ne yaşa tuğd eder. Şonun için biz onu her birini ayıracak o güç yitirmeler. Biz kalıp duruşu sisteman çalışmalı. Duruşu şu diktatörler çalışıp teyareden devlet kurmalı. Bizim hada devletimiz 92. yılda dönen devlet Türkmenistan devleti parçalığı var ya. Şu devleti biz yitirip gelip oturuyoruz. Köp adam aymen sayılır katnaşacak ama katnaşma devleti yitirir mi? Men siyasata koşulamam. Doğuncan sen siyasata koşulmasan siyaset gelip öyüne saçanma geliyor. Ne yapacak sen Türkiye'de işletiyorsun? Sen siyasata koşulmadın. Sen gerek vakti turmadın. Ne yapacak sen Türkiye'de dokument götürüyorsun? Sen gerek vakti turmadın da siyasata koşulmadın. Ne yapacak sen her Türkiye'de yani yolları yapıp gelip plan oluyor. Sebebi siyasata koşulmadın. Herden koşulma. Onu ne yapacak? Hem de biliyorsun. Kadrolu meselesi ne yapacak biliyorsun. Hiç aklım düzelmiyor. Dinle ne yapacak? Duran adam olsa yönü vefalı olsa şunu alırlar. Sebebi onlara kanun verirken şunu ettiyse şunu etmiyor şunu. Ben ne söyledim? Ben bir caimi Dubai'nin konsuluna arayında verdim. Anladın mı? Hem mesela Dubai diyorlar. Ben o konsula karşılığım yok. Yaman o adam dedi. Yönü on dünya karşı şeyde var pesti. Yanına oturup gülüşe yani. Ben şundan sordum. Ne yapacak sen konsul olun diysen. Ben o neme diyedim diye. Daim yani. Daim neme. Şeyh mi neme. Yönü ben bir aç diskotekadan bir yerde bir bihette çıkarttım. Beni yani konsula taşladım. Demek bundan ol vazifesi vardı. Demek şu parçalının esası rolü dine vefalı adamlar koymak. Sen yani künermen ol beylik ol. Sen dine şu vefalı adamın aslında ol. O vefalı adamların durmuşun bu kölüşü yani akıllı adamlar yani. Diktatörün vefalı adamlar akıllı adamlar derler. Benim tamam. Şunun için Türkmenistan'la kadr meselesi. Doğu güçlü, bunun güçlü kadr problematik ve künermekten problematik. O düzelmeden düzeleceğin bulmaz. Dinle biz şu sistemanın çalışan yardımında şu düzeler. Tamam. Murat ağabey şol näme başga soralar jogap berýär mi? Biri aşağı ýazyp durur. Soň ýene jogap berýär. Bolýar. Ýene şu ýerde bir soru var. Soru gaýtlanýar. Azat Türkmen siz hakda çykyş edýär, dogurmuş boldy. Azat Türkmen diýenimiz Allamurat Rahimov bolmaly. Men ýalňyşmadan. Allamurat Rahimov men jurnalist hökmünde göremem. Dogrymaýdy. Ol adam hökmünde elbetde o adamlar ýöne hünärmen jurnalist hökmünde ol gowda. Sebebi bilmiyorum. Häzir Türkmenistan näme muhtaçdy? Türkmenistan'da hükümet adalşy boldy. Hemme kanunlar bozup bir adam öz oğlunu prezident wezipetine geçirip Türkmenistan hemme wezipelerini basyp aldy. Bu Türkmen halkynyň taryhynyň iň wajip, iň bir birbirlerini zat. Allamurat Rahimov şunu beyan etme, şuna karşı görüşme, jurnalist hükmünde halka gowy düşündürüp, gowy düşünýän adam. Şunu etmeyen, bunu näme diýär? Maňa takı diýär, oňa takı diýär, görüşýän başga görüşýän. Näçe bunu diýär? Aslında o jurnalist ol radio adatykdan koglanady. Gaýdyp şu professional taýdan şu ýerde işlemeler bitýär. Demokratik institutlarda şu işlemeler veya demokratiýa garşy görüşýän adam. Ýewropada ýaşap, giýje onu Ýewropany söýüp gelip, ýa-ni demokratiýa garşy görüşýän. Maňa günne iýerýär bir topar ine bir profesor Rossiýsk studenti kogdy sana leksiýa berjekler, Russiýanyň agresiýasy bar. Ine rasizm diýip aýdýar. Giýje onu şu aýdyp oho, garadam. Russiýanyň agresiýa
Günne bomba edip Ukrayna'nın külünü çıkarıp gelen. Näçe sen bunu aytma bir küçüklerde diýen. Näçe sen şu küçüklerden daşınla ulugul hoply bütün dünya 3-nji beýik watançylyk uruşyny döredýän zada aytma. Sen şulardan daşınla giýje bunu. Näçe şuna sen aýdyp Russiýa garazyny näme işi var? Näçe Türkmenistanlar bunun ogurlugy ýa-ni konstitusiýanyň bolup hiç kim ses vermedi 99% edip bütün dünyanın ağırlan adamlara zat diyme yankı şun Avrupa'da yaşap Avrupa sana cevap vermeyen son hiç at ervetlik ettirmeyen son sen şun kalk oturuyorsun. O namatlık değil mi? Mene namatlık bir pataviliyen şunun için jurnalist hükmünde bölümü onu yöne bir tampiyetçi Türkmet hükmünde bölüyen açığa ediyen ona şu maňa garşy görüşür. Erti görüş yeni bir öňünden biri çykdy, oňa garşy görüşür. Bu mesafy zady hemmetini dawa sakmak. Men bunu genişde de gördüm. Diňe dawa. Akmel Sapara agent ýetýärdi. Hiç kim sultany. Başlama soradı. Başlama soradı men şonu prinsipial durup genişden uçar. Näçe bu ýaldat edildi. Menin pikirimçe Allamrat Rafimov Künerba, yönü Künerba ulun bilmeyen jurnalist kıynatak da tökmet yolunu geçti. Mümkün öňüme edip gören, benim işim olmadı, ýaýlarym işim yok. Onun öz yolu var, halka kömek etjek bolsa, şu yolla kömek etmek, halka çıkarma şu agry ýagdaýdan. Onu etmeyen bolsa, näme diýär? Siz özüňiz bakar. Tamam. Murad ağa, ýene şo goşmaça men Allamrat Rahimovda habar berdi. Bir topar nämeler üstünler ýatdyr, ortaýetden ýatdyr şo Allamrat Rahimov öňünden diýär, Murad ağa biz ýony arasda türkmençe gep diýär, hawa şol arasda çykyşlar bar diýär. Indi şol biz şol etýän hereketlerimiz biz düşünmedik. Etýän hereketler näde dogry logika deňgelene oktamata ol kimi işler diýip sorap berdiler maňa. Siz jogap berdiňizmi? Ol esas maksady men şu saýlawlarda näçe men utýan näçe beýlekden utanam. Ýene şol barda dawa gidýär. Ikinji şu saýlawlarda maglumatlar kim barlap bilýär. Şu maglumatlar görkezmen diýip onu başynda aýtdyk, hiç kim görkezilmez. Ya on ýa-ni hukuk tarapy. Ikinji näçe men utýan şu saýlawlarda. Men ýöne iki sözde düşünmedim. Men 1,5 ýylda 850'den 900'den gowrak çykyşlar etdim. Ýa-da siz 1,5 ýyl hasap edip gördüňiz, takminan 700 gün bolýar. Diýmek men her gün çykyş edip gelýär. Her gün. Durma. Bir gün çykyş etmeden bir gün 3 gerek, 4 gerek çykyş edýärler, ýa-ni doğru. Diýmek men her gün adamlara habarlar ýetirýän, adamlara informasiýa ýetirýän, adamlar bilen işleşýän. Onun daşynda men günne gürleşdim. Türkmenistan daşyna adamlaryň kömek edýän, gürleşýän, men olar bilen işleýän. Ine şu 1,5 ýyldan bäri şu ýaly kim etdi? Kim 850'den gowrak çykyşlar etdi? Burada ýene bir toparlar fora gepdir näme, da boldy näme? Häzir men jogabymy oturaýyn. Diňe Muhammed diýýär, açyk ýetbiler şoňa, ýöne başga adam ýokdur. Şoň üçin halk näçe ses maňa bermedi? Halk näçe maňa hormat goýmady? Men hemme zatlar edip ýör. Elimden. Maşgalaryň garagy. Olar gözler var, olar Allah bolar. Sen mün töhmet atan. Olar gözleri var. Men haýsy döwletlere bar protestler geçip gaýtdym. Haýsy gurumlara ýazyp şöyle çykyşlar edip gaýtdym. Olar ýa adam barmy? Ýok. Şoň üçin halk görüpdir, şoň üçin halk ses berýär. O meniň Murat Gurbanow üçin ses berýär. Men derime şu hakda başga bir ýerden bolsa, Allamrat Rahimov eden bolsa, şoňa ses berlerdi. Menin boyuna bardım. Şoň üçin ine şu ýagdaýlar şeýler. Sag ol, başlam. Murad ağa, aýtýan gaty dogry. Ene bir şu tora beripdir, bir toparlar bar. Ne? Murad ağa, sizce kysga wagtyň içinde dünýä türkmenleri siz bardy görüň etýärler. Ene Awganistanda, Pakistanda, Iranda, Siriýa baryp ketipdiňiz. Ve yine de size şu bütün näme son görüşümizde bütün dünya boyunca sizin adamı hem ýerde ýarak etdir oty. Indi sembolä şol nämede kadro oýunlary sizi goldap durýar. Siz näme etdiňiz? Näme hereket etdiňiz? Şolar adamlar size tarap
siz goldap başarılar diýip aýtdylar, sorap etdiler. Siz araň içinde. Muny hiç kim etmedi, şol tarihte bizde bolmaz zatlar diýip aýtdy o. Onu benim dostum Timur Serker'de bulun için edildi. Sebebi yine Günay'dan Timur Serker'de yaman köp kömek ediyor Apalitsa. Ilaytada bizim hareketlerinde. Biz Timur Serker'de ölen bir topa gepleşikler bulmadık. Yani İran, Afganistan Türkmenleri bilen, başka Türkmenler bilen biz gepleşikler günden gün olurdu. Şoň üçin olar biz tanıýar, siýleýär, hormat toýar. Erteki nesip bolsa, egerde devlet topory, Ilayda men ya Timur ýoluşçuluga biz geläsek, biz hökman unutmak bizim Türkmenlerle. Biz kömek ederiz. Ýöne kanunun esasında şo bolýan döwletler bilen alalaşyp, guruluşyp bir programa jygyp, meýilnama jygyp, şolara kömek ederiz. Kömek diýeni ýöne pul bermek, häzir ýani Talibanlara berilýär. Talibanlar tapınacak o. Yok. Biz düýp çözür mesela. O diýmek näme? Biz şu ýerdäki Türkmenler haýsy döwletde ýaşaýan bolsa, şoň ýoluşçular bilen ınalaşyp bir meýilnama gurup, şol Türkmen territoriýalarına zawod, fabrika gurup, şolara iş berip, şolaryň harytlaryny eksportda akdyp satyp, hem biz gazanarys, hem ular gazanarys. Şo ýerde iş bolsa, şol adamlar gurumana zady bolýar, parahatlyk we iş bolma, kemme maşgalada rahatlyk emele gelýär. Rahatlyk, parahatlyk. Eger rahatlyk, parahatlyk we işler bar bolsa, şol adamlar şu gurulan sistemany gurmak üçin jan berler. Diýmek şo ýerde eýen parahatlyk köp ýyllyk dowam eder. Ýani biz şol atlar eder, biz diňe Türkmenistany düýtmer. Biz Türkmenin bar ýerine kömek berler. Sağ olun köp aydın için. Tam yine soralara gelip durava şöyle diyor. Murat ağa, yine size her türlü adamlar var. Mesela her türlü mentalitetli ortada maçında ve belki parsabancı yapılanlar ama Türkmenler içinde belki her türlü mentalitette Türkmenlerimiz var. Son yine harbular var sizin demenizde. Sizin de öz şol toplumumuzda göredosyonu şolda siz nädip şol adamlaryň baryny birleşdirip we şolar nädip görüp biljek şolar wagt aýtyp berseňiz mesela şol indi goşulyp duran adamlar siz nädip tertipleşdirip we şolar mesela harbular bir tarapda belki geopolitika bu taýyarynda biziň eşitişimiz boýunça bärde geopolitikler bar, bärde harbular bar. Eşitişimiz görünçe bärde generallar bar, soňra belki de podaklardan güçlü adamlar goşulyp durar. Olar nädip size goşulan soň tertipleşdirip biljek we organizowat etip biljek şolatlar diýip aýtyp sorap durýar. Bu iň kyn mesele. Sebebi türlü uğurda pikirli adamlar birleştirmek gaty kyn mesele. Olaryň pikirleri, maksatları we dünýä garaşlary diňler. Ýöne biz şu adamları bir maksada getirip birleştirdiler. O maksadym näme? Hemme Türkmenistan daşynak adamyň bir arzuwy bar. Sağman Türkmenistana baryp, öz ölün dogan arnaşdyrma, ziyaretler edip, sadakalar verip, ýani şo ýerde bir göwüniň içindäki arzuwlaryny ýerine ýetirip, göwüni hoş getirmek. Hemmeň arzuwy şolar. Ölsem toprağımda ölüyorum. Barsam Türkmenistan'a yılda bir kere bak kaydendi. Yine şu arzuwlaryň maksady şu diktatör rejimi ayırıp Türkmenistan'ı azat edip giyice uni servetler açık Türkmenler için. Giyice uni. Hiç tahtı. İsteyen vaktin gidip, isteyen vaktin gelir yani. İsteyen vaktin doğumlarına şimdi giyip çıkar yani. İsteyen vaktin. Yine şu haklar etmek için biz şu maksadı önümüze koyup şu adamlar birleştirdik yani. Şu adamlar başka dünya kardeşlerine vaktayınca kıra koyup şu maksada dayanıp birleştirdik yani. Yine şunun için biz herhalde faydalar geçirelim. Biz düğüklü teyzden vurmasılı işlerimizi çalışıyoruz. Ya daşınla etmeli işler edilip gelip oturuyor, içine edilip gelip oturuyor. Birini diktaturu üyütkü inni güçlünni, teyze rejimsiz adam geldi. Yani biz şunu göre, bizim üyütkümlerle biz sistem anladık, görüş sistemi anladık çalışmalı. Şunun için biz çalışar,
Men onu häzir jikmejik aýtyp biljekler sebäbi bize garşy köp adam işler. Hökümetden şoň üçin onu gizliň işlemek bol. Biz gizliň işimizi güýçlendirmeliyiz. Tamam. Men goşaýyn şurda Murad aga. Murad aga bir şeňden siz bilýäňizem köp bilýäňiz, o meninde biz size habar berýäs, Hudaýa şükür. Indi görüşgünden ine şu bizi bileşdik, saýatdyk, köp zatlar barada biz öz aramızda paýlaşýas, bilinmezden paýlaşýas o. Sizin görüşgünden rejim garşysyna bizim ile paralelne göze görünmän köp zatlary etip duran adamlar bar. Köp hereket etip duran adamlar bar o. Şoň üçin bizim ýolumuzy açmak üçin gaty köp hereketleri edip durýar. Ditip bolsa şöýle bir şeňden şol Türkmenistan içinde yakın adamları, haramdağın yanında yakın adamları ve şol Firdar'ın yanında yakın adamları şolağın içinde gerek yerinde işlep duran adamlarımız vardı. Şimdi devam edecek olan vardı. Şimdi şol nitip bolsa diyen şolunda mesela bizim bir taraftan dine siz yekede ve benim öz tarafından şol nitip bolsa şo OBS'ye ya o anda inşallah çıkış eden vaxtınızda şu önkü açmayan dokumentalny toplanan dataları, şu öňden bäri toplanıp kelip duran dataları ve video, audio üstülen şolary bütün dünya programlarynyň öňünde görkezmek üçin şol dokumentleri dokumentalny ýygnap şolary nitip bolsa eliňize bereriz ve şol çıkış eden vaxtınızda bizim adımızdan öz gruplarımızdan bir nitip bolsa çıkış etdilersiňiz. Şoň üçin indi bärde näme diýjek bolan? Bärde gep şeýle hawa. Mesela şol biz indi Russiýada bir gruplarymız var. Ol gruplarymız toplaşan wagtynda biz gerek yerinde pasportlarymyzdan bereriz, kimdigimizden öýrenesiz. Danlamadan bereriz, hem atlamyza ýene bir grup türedi wagtymyzda, ýa-da çağıran wagtymyzda biz baryp bilersizmi ýa siz şonu organizowat edip bilersiňizmi bizim barmağımız üçin? Sag bolun. Elbette haçan bir Türkmenistana barymyzda ine mutan üçin biz şeýle planlaşdyrýar. Häzir saýlaw geçirýär. Biz bütün dünya jemgyýetiniň öňüne meseleni goýýar. Şo ýerde biz şu ses beren adamlaryň haklaryny goýan diýip aýdar. Biz ine men prezident boldum, maňa indi siz prezident Karonan berin diýip aýtmaz. Eger utaýsak, utmasak onlar bu zatlaryň ýatar. Durur hemme. Sebäbi biz utmadyk. Diýmek, demokratiýa intek Türkmenistan hakyky taýýar ses beremek. Diýmek biz taýýar. Ýöne eger biz utaýsak onu biz elimizde ören güýçli argumentler var. Türkmenistan'a demokratiýa gerek. Şu adamlar demokratiýa bize kömek edin diýip sizin sesleriniz goýra, sizin arkaňyzda bütün dünya gurmaly goýup batışlar eder. Birinci batışymyz Türkmenistan'ın içine hemme opozisiýa girýär. Biz barar birinci bolup, birinci. İkinci baryp biz öz partiýamyzy döredip, öz partiýamyzy döredip içine adamlar saýlar. Vilayet etraf aýlanýar. Üçüncü, haçan da partiýamyzy saýlasak, biz hökmen protestler başlar. Biz öz dünya barışymyzy beýan ederiz, biz kanunyň bozulýanyny düşündürür ve biz Türkmenistan'da şu sistema çalışmalı tanıyız. Biz çalışan sistema. Uyum olmaz. Biz garip başlatıp içinde hemmet var. Biz çalışandan sonra açık sayılar geçirirler. Yine açık sayılar geçirirler hemme opozisiya katnaşıp kim usta şunu tutar. Onu değil Allah bilir. Başka bilen adam yok. Onu sesleri uğurlap olmuyor. Açık sesler oluyor. Hiç adet olmuyor. Teadır diyen prezident yani. Şoň üçin ine şu saýlary geçiren tam ikinci saýlary. Biz her wagt saýlary geçirirdik. Diňe bir gerek. Her wagt, her bir wedipe saýlarylar. Eger de hökümet wedipesi bolsa, načalnik departament bolsa da şoňa da konkurs bolar. Onda da saýlanar adamlar. Ýani o men şu adam goýun ýa sen onu adam goý diýip bolmaz. Yok. Şu derece işleyecek adam, şu vedipede işleyecek adamın derecesi olmalı, onun minimum dereceleri olmalı. Şöyle 1000 adam, 2000 adamı konkurs geçiyor.
şolar saylanýar. Olar saylanýar bir vilayatyň däl, hem bir vilayatyň saylanýar. Mesela için 10 adam, şöyle 200-300 adam yani 1000 adam katlaşan da şöyle saylan. Şu adamı şöyle iyi verirler işte. Yine Fransa'da şeyler, Avrupa'da şeyler. Ne yapacak Türkmenistan'da böyle olmalı. Şuraya kaçırma adamı konkursdan faydalan son prezident oyman son ol halka hizmet eder. Ya biliyor halk buraya yap üstüne arda yapsa gelip bağlansa cinayet edilir. Hiç uğraşmaz. Ne şu ya sistemler, o din arama sistemi. Halk isteyen vakti ayırtmayacak, isteyen vakti koyutmayacak. Ne şu ya sistemleri dürülür. Şunun için iyi de işler. Şu Türkmenistan'a barındığı bize hükman, vayenli, harbi, medika ve başka hünermetler güçlü gerek. Sebebi biz şunun güçlerini unutulmasak, şunun akıllarını unutulmasak, biz Türkmenistan'ı katı uzak vakti aldılar. Bizim ezaat maksadımız katı şart vakti Türkmenistan'ı kaldırıp tehlikeli olur. Anladın mı? Bize himme adam gerek. Himme şu önüne Türkmen yanması gerek şu. Hatta kalkma sığır var. Anladın mı? Ne yapacak? Onun kâ vakti tankitler ediyor. Onun gerek. Himmesi gerek. Bir de himme adam gerek. Oraya dine yankı nimeler değil. Allah'ım rahat rahim olmalı. Türkmen etse adamlar hormat koymalı. Türkmen etmese halka hizmet etse hormatını alır. Öyle ağrı gerek. Onu men ağrıyımı onu döküp bilmem. O men ağrıyımı döküp bilmem. Adamın gülleri var, ulukları var, fikirleri var. Onu öyle bakarak bilen adamlar. Ön kuyar muallar değil mi? Ne adamlar akıllı olup başladı. Niye yükseltti? Neden mükemmel? Şöyle şunun için biz onları hükmen yüzlenir, yürüte çağrışlar eder. Hem de dünya Türkmenleri, Türkmenistan'ın içinde yaşayıp mecbur olup giden adamlar yüzlenir. Gelin, vezifeler alın, hizmet edin halkımıza, vatanımıza, işlem Türkmenistan'ı gayet gelin deyip karşılar. Yok mu? Yine bir soru var Murat Ağa. Yine görüşünüz alakalı gelecekte meselelerde diyelim ki biz yengip bilmedik. Sonundan onun son ikinci tapır neyme etse oldu. İkinci tapır mesela şol dünya kuramlarını şol öğrenmeyi görkezmek için biz SNG devletlerinin adamlarıyla bilim ilim adamlarıyla koşulsup bile harekete şu bir rejim yemek için mesela siz lider olarak Türkmen lider devlet lideri olarak şolat yalnızda kömekçilerinizden yalnızda kömekçilerinizden sol gelecekte rejim karşısına görüşüp bilir misiniz? Deyip soraptılar. Men sonra yani unuttum dinlemedim. Gıysa diysem gıysa dersen şu sonra. Mesela sol deme siz mesela güçlü adamlar toplap yeniden bir ikinci tapır şu harekete geçip bilir misiniz diyorlar. Sol deme diye Türkmenlerde de belki milletlerden toplap sol haramda rejim karşısında görüş ettiler misiniz? Yani sizin demeniz var mı diyor da sizin variantlarınız var mı? Şunun variantlarınız var. Sizin возможностьlarınız var mı? Soraptırır da. Şunun etmene. Mesela güçlü adamlar mesela diyelim Gruzya'da, Ukrayna'da, Kazakistan'da, Kırgızistan'da, Tacikistan'da, Özbekistan'da, Karalpakistan'da ve belki devletlerde güçlü adamlar toplayıp da olaram şol näme edip organizovat edip özüňiz şolary öňüne geçip aýdyp şol olarla birlikde olaňam şol akıl bilimlerini ulan şol rejime karşı yine bir ikinci tapır udaret bolarmy? Informasiýonam usta şol yine urt bolarmy şol diýip sorapdylar. Elbette olur. Häzir trend diýmek wagt. Häzir bir moda däl. Wagt bilen modan bile boşdum şu düşünje trend gitdi. Häzir diktator döwletlerine karşı görüşmek. Mesela için men OBS'ye son kayıtlarımda o yerde men teklif ettim. Şuraya sanksiya dediğim kreditli reyting verelim diktaturu boyunca. Şuraya bir
bir maksat edineliň. Şol bizim bir instrumentimiz bolsun diktator döwletlere, ýa-ni demokratiýa päsir bermedi ýaly. Olar aýtdy, "Howa köp saatlar ütgötmeli, bize uly işler öňde häzirlikçe bize mümkinçilikler test etdiýärler. Inni bolsa, ýüzferin bolsaňyz, bütün dünýäde azat döwletler garly, azat adamlar garly. Ukrainany gora. Häzir Putin näme güýçli adamdy? Ýatyrk gibi oturýar. Sanksiýalar bilen. 6 aýdym çydamýar, Rossiýa ýykylýar. Diýmek, eger Rossiýa ýykylsa, beýleki Rossiýany gollap duran döwletler, Belarusiýa, Gazaqstan, Türkmenistan, Özbekistan olar ýykylýar. Häzir biz bir platforma döredip oturýarys. Oňa Belarusiýa, Ukraina, Gruziýa, ýa-ni Kırgızstan, Gazaqstan, Pribaltika we Ýewropa döwletleriniň wekilleri gelýär. Ine şol platformada biz şol nablüdatyn sovet var, bizim saýlawlarymyzda seýilýän adamlar. Ine şolar teklip etdiler, platforma döredelim diýip. Sebäbi maksatlarymyz bir. Diktator döwletlerini aýyrmak. Men olara düşündirdim, düýün gepleşik boldy düşündirdim. Bizden öňki ýaly gül bilen diktatora garşy görüşüp bilen boldy. Sebäbi bizim güýjümiz ýetemek. Biz gül bilen barsak, biz dubinka bilen garşy alýarlar. Biz şonuň dubinkalaryny elimize alsak, bize ýaragyny çykaryp bizi atýarlar. Biz daşary çyksak protest edip bizi padýada alyp gidýärler. Bize oraya mümkinçilikler döreden oklar. Yani bu güýçlerini, öz hereketlerini azat halka garşy güýçlükdirler. Her döwletde bir topar var, kiçik topar var. Bir iki adam galanan şoň daşyna 100 adam. Şunu bütün halky edýärler. Hemme ýagdaý, ýa şu ýagdaý hemme döwletlerde öňkü Sowet döwletlerine meňzeşdi. Biz birleşmeli. Birleşip şunu ederlik. Biz şunu mine 15 noýurda ýygnak bolýan şu meselede biz ýygnanyşyp Ýewropaň gurumalaryna ýüzlenýär diýilýär. Şo ýerde bir uly meýnamamyz bar, şunu etmek bilen. Ol Türkmenistana goşmaça güýçler kömegi. Şo ýaly biz mesela Türkmenistana görüşende o döwletlerin bize kömegi eder. Kaçan olur görüşende bizim olur kömegi. Şeyde proletariy sekstransa ýetýär, şo ýaly edilýän halklar bütün döwletlerin edilýän halkları birleşmeli. Biz şol birleşikleri gatnaşyp başladyk. Men Sergonaýdan inisiýatiwyň biren biz boldyk Türkmenler. Şoň üçin uly işler gidip dur, entek o netijelerini görüp gelecekde netip bolsa. Netijeler getirecek bolýar. Görüp netip bolsa ýöne Türkmenistan opozisiýasyny güýçlendirir şolatda. Türkmenistana diktator garşy görüşlerde güýçlendirir. Ýa bizim halkymyzyň güýji ýetenek, onu boýnanmaly. Näçe ýetenek sebäbi köçe çykardan oklar. İki adam üçte eýem ılgap barýar. Diýmek, biz başga bir instrumentler ulanmaly şolara garşy. Netip bolsa biz onu oýlap tapdyk. Tamam. Ama dinlep durladım, dinleyicilerden biri sorak berýär. Murad ağa, siz açygyňyz dogry diýär. Şol indi geçenki opozisiýasy onda sizin şu aýtdan hereketleri bilen birleşip bilerim diýip sorakdylar. Sag bolun. Düşünmedim. Men bir mesaj okudum, unuttum. Onda şu açygyňyz şol bir hereket eden wagtyňyzda beýleki döwletleri bilen hereket eden wagtyňyzda Türkmenistan mesela aýlap duran İran, Afganistan, Özbekistan, Gazaqstan, Azerbaycan soňguç bilen olar, Ortaýetde olar. Şol döwletler bilen şol herekete geçen wagtyňyzda olar şol birleşik bolmalymy? Şol birleşik bolar, şol bir opozisiýa birleşik bolar. Birleşik bolarmy diýip pikir edýär. Mesela şol bir mesele diýelim şol näme eseňe däde birleşen eseňe döwletler ýa başga bir atlar bir gurama döreme mümkinçiligi bolar diýip sorakdylar. Şoňa bu hereketler. Ferdim, biz häzir öz derejemiz pes. Bizim hökümet derejemiz ýok. Bizim derejemiz pes. Bizim gepleşip geçýän adamlaryň derejesi olun pes. Sebäbi olun hökümet işlerlerde. Ýöne olar her döwletiň liderleri, ýani görüşüp barýan belli bir adamlar, siýasatçylar.
Häzirki güne biz bir maksat bilen birleşýär. Bizim düşmanymyzyň şekili bir diktator. Olaň öz diktatorlar bizim diktatorymyz var. Ine biz görüşümizde bize güç hökmüne olar kömek ederler. Olaň bize kömegi bir 30% çeri yeter. Ýöne esasy halka dayanç berip, esasy halk turup şonu etmese başga adam etmekmez. Ýöne halk turulna şunun arkasında dururlar ýa-ni. Yeni bir güç hökmünde. Ne şu birleşikler dine diktatörü ayırmak için yeter. İnni diktatörü ayırdık misal için. Hem de devletler ayırdık. İnni biz başka bir birleşe geçecek olsak onu o devlet yol oluşan arasında birleşler. O yerde siyasi, iqtisadi ve sosyal yani maksatlar denilmeli. Misal için Türkmenistan demokratik yol alyan olsa beylikler misal için başka yol alıp biliyor. Ya da maksatlar başarak bolup biliyor. Bizim maksatlarımız bilen denilmeli. İkinci, onun maksatları bizim maksatlarımıza ziyan vermeli. Bir birleşenlikle. Häzirki gündə Türkmenistan hiç kimle birleşmedi. Neutralitet. O neutralitet hiç wagt halkyň bähbidine ulanmady. O neutralitet diňe diktatorlar daşyndan gorumak üçin edildi. Ol bir daşky goru. İçki goragan hargullyk, polisler, MHM, kavetler ve prokuratura. Diktator goru. Yani şoň üçin bilýek bilen daşyndan neutralitet hiç kim dokunmady, yani içinden yankı bar hukuk koruyan durumları hukuk koruman dine diktatör oluyor. Şoň üçin biz hareket etmeliyiz. Tamam. So, näme soralara jogap bererler ýazylypdy soralara jogapny. Ha, nimedäki ýazylýan soralar. Tamam. Bolsa menem bereyim, ýa-da adam berýär soralar. Bolýar. Timur, biz açyk gepleşigimizden bir gara çekildikde kyn görmesemiz şu gepleşige gaýtyp gelelim. Ine birinji soru arkadan Ferdar bize haýsy durmuş berer. Men şuna jogap berdim. Sizem bir öz dünýä garaşyňyzy aýtsaňyz bolady. Bolýar, sag bolun sözleriň üçin. Bize Serdar näme durmuş berer? Bize hiç kilet Serdar bilen geljek Türkmenistanyň Serdaryň geljek Türkmenistan üçin eline Koran tutup aldap oturan adam, Koran'dan ant içip duran adam, aldap duran adam, bize hiç kaçan Türkmenistan'da geleceğimizde hiç gelek o yol görkezmez, hiç kaçan Türkmenistan'da düzeltmez, dünya atasının rejimi ikisi ervet olur, öz hava, soğum, öz aytışanak men atamın yolunda gidecek. Men atamın politikasyny alyp barjak diýip öze şol bütün dünýä öňünde bütün türkmen halk we şol nämede telewiziýanlarda we watan habarynda öze kasam etdi. Hawa. Şoň üçin bizim Serdarga geljegimiz hiç ýok. Bizim dine betbakçylygymyz bar Türkmenistanda, dine genosit bar. Gerek yerinde Türkmen dili etkileri hava, gerek Türkmençiliğin etkileri hava. Bizde mesela häzir görüşmejana Türkmenistan içinde Türkçe gepleşýär hava. Öz Türkmen dilimiz unutup barýar. Täýinde Türkmen dilinde görüşmejana teknikki näme terminologiýa ýok. Belki nämelerde podoklarda we da bizde da internette de şu tercüme Türkmençe tercüme zat yok hava. Hem de şu Türkçe hava, Türkmençe hiç zat yok. Türkmençilik hiç ona giden yok. Türkmençilik dine 16. 17. asra ýetip durýar. Şu rejim, şu tohum bilen Türkmenistan geljegi yok idi vatandaşlarım. Hemmede yüzlenmek isteyen yine aýtyp geçen hava. Bizim geljegimiz diňe demokratik Türkmenistan, bizim geljegimiz diňe bileşikde, ilim bilimde we şol Türkmenistanda arasa saýlalar geçirmek, Türkmenistanda arasa saýlap hemme ýurtdan türkmenlerni getirip bolýar. Şöyle demokratik oýunça demek şol komissiýalary düzüp hem ýerde komissiýa düzüp şöyle arasa saýlalar geçse egerde şu bizim owamyzdan bir adam saýlasa alalım. Yallaklardan dälde
arasy adamlardan kim bolsa şo bolsun. Ýöne biz Murat Gurbanow belki bizim aktivlerimiz bilen birlikde şo bizim halkymyz üçin yol açmak, arasy herekete getirmek üçin alada etdi so. Bize hiç kömek etken adam yok. Bize finansawy ýagdaýda kömek etken adam yok. Biz özümüz çıkış edip bu. Diňe inisiatiw özümizde. Şoň üçin arasda bolanmamız üçin biz hiç kimden pul alamyz yok. Şoň üçin adamlar bize goşuşup Hudaýa şükür gün-günden köpelip barýar o. Bilim bolan adamlar goşuşup durýar. Şoň üçin bizim geleceğimiz Serdar Berdimuhammed bilen tupik hiç kile 16-njy 16-njy asr bolýar. Sağ olun. Sağ olun Timur. İndik soru geçelim vatandaşlar. Yeni bir soru var Timur. Yine adamlar soruyor. Biz öz vatanımızda dolunup baktlı yaşap bilirsiniz. Siz ne fikir ediyorsunuz şu soruya? Şu soruya cevap ne? Sizin fikrinizce bulup bilen. Hava kızıklı soru Murat ağa. Biz kızıklı soru. Nisip bolsa Allah Hudajan yol berse, egerde Türkmenlemenin bary Türkmenistana dolanyp baran wagtynda şu edip duran atary bir ýerini tetipleşdirip Murat Gurbanow bilen şol bolup duran zatlar barda OBC, OON'da bütün dünyada şol edilen Türkmenistanda bolup geçen saýlalaryn ne doğru ve cinayetçi işler edilenlikle barada şu atla video çıkarıp bilsek, onda şu demokratik boyunca näme saýlaw bolsa, öz halkymyz üçin yol açyp bilsek, öz halkymyzy Türkmenistana getirip bilsek, öz kösep gören ýetimek çağlara iýe çyksak, öz Türkmenlerimize iýe çyksak, bütün dünya Türkmenleri iýe çyksak owa. Bütün Türkmen ilim bilim adamları bir ýere goşulupda, olaram bir Türkmenistan üçin ulkan bir koşan adamlar bar owa. Şolar hemmesini nisip bolsa organizowat edip tawa. Türkmenistanyň geljegi we Türkmenistanyň bir gyýytka wagty içinde bir ösen döwlete parlap duran döwlet istabule Türkmenistanyň. Oşo etmek üçin diňe bizim demokratik boyunca bizim barmağımız ve şöyle demokratik boyunca saýlawalardan geçmesi şonda Türkmenistan hemmi tarapdan güllep öser. Türkmenistan diňe tohum üçinde de ol öz milleti üçinde de Türkmenistan halk üçin, Türkmenistan döwleti halk üçin, Türkmenistanyň baýlygy halk üçin, Türkmenistanyň girdiçisi halk üçin, Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň gulluk işgärleri bary halk üçin işlemeli. Halk olar üçin işläp durýar. Halkymy etdir bizim öz pulumyza. Şoň üçin nesip bolsa diňe bizim halkymyzyň birazcık bir 3% aktiv bolmasy, eger şu halkymyzyň 3% aktiv bolsa, nesip bolsa bu rejimi düýünden köpünden sorup buly ýok eder. Demokratiskim putёm kanuny bozman Türkmenistana barar. Nesip bolsa sağ olun. Sağ olun Timur. Katıldığı benim bir goşakladıma şu doğru var. Dedim, hürmetli vatandaşlar, biz öz vatanımızda dolanıp baklı yaşap bilirsiniz. Siz öz vatanımızda mümkün bir gün dolanırsınız. Yönü qoğu yaşap baklı olup bilmersiniz. Sebebi, häzirki Türkmenistan'a kurulan sistema hiç bir adama baklı vermiyor. Diňe Türkmenistan'ın prezidentine halk mazladığını yol boşuna ve onun yanındaki yallak boşuna emhime kurulu, polis kurulu ve şurayali yani şu yallakları, şu prezident koruyan kullukları yaşayışları. Onun baktığı olmaz, yöne olur size göre yani gizlice köprek olur, yöne baktığı olmaz. Baktığı diňe yol boşuna olur, yani Berdimuhammedov. Nemçi? Ya inför, ne siz geldiniz Türkmenistan'a? Ne yaşayan? Köçe çıkartmalı da öyle Allah. Çağınız köçe çıkaran. O yerde bir adalet, o yerde bir kanunçuluk, o yerde bir görgülü ölüye pul yetenek banita varsa, onun aylığa hiç bir yıllık aylığa yetenek. Bir yıllık banita yapsa, bir yıllık aylığı liderde erti imene çölü yok. Sen şu da attır baklı olup bilen mi? Elbette yok.
İnanın men 1998 yılda Türkmenistan'da bağ yaşadım. Ömüm bağ yaşadım. 93'ten beri bağ yaşadım. Hiç kemçiliğim var mı? Hiç iyi. Absolutno. Her gün öyle gelen maşinli akşam komşum olarak geliyor. Bana da kömür 100 binleri yani kıyırım bana taktılar. Men o kömür gelen bir kılak geliyor. Bana da yine şuraya problem var. Bir bayrağı kardı. Onu veren banalar var. Yani o yerde tanışlarım var. Anlarda tanışlarım, kardeşlerim var. Hem biri görüyen bahtlı adam var mı? O da şuraya bahtlı adamın arasından sen bahtlı olup bilmiyorsun. Sen onun özüğünde kutlanıp bir toycağı edersen, nemecik edersen, bir ponkorduk yankı öz bağlılığını okuyor. Şunun geçerim şununla kutulur. Ya da yürüyün bağ olsa. Halkın içinde, halk kösünüp duğan, halk azap çekip duğan, senin bahtlı yaşap bilmezsen, adam olayan olsan. Şuraya sen numara şöyle, yanlaklar, yani bir kısani doğusunu yok oldu işleyen doğusuna dayanıp yaşay. Sen yani öz problemlerini çözüyorsun yönü bahtlı olmasın. Yani hakiki yürüm var olsa, hakiki yani öz inatan sen bu bakan olsa, doğru bakan olsa, onunla sen bahtlı olsun ya. Yani şunun için yani biz bahtlı olsun. Biz Türkmenistan dolanıp bilir. Bir gün, iki gün, bir ay çalıştıran onun yanına oturup, oğuşa, kediledip oturursun. Baht hükmünde vurursun. Yani daşar çıktın ama olin sana yankı hakikat yüzüne ururduğuna olin yine de gözün içinden tutup yine keserler ürk kalırsın. Şunun için biz bahtlı olduğunda biz Türkmenistan'ın içindeki yağdayı düzeltmesek bizde alaç yok. Ben şunu düşündürecek olin. Yine Avrupa'da bahtlı olup bilirsin. Ya da bir Gruzya'da her demokrasiya geçti. Ya şuraya demokrasiya bulun yerde öz hakkın qorap bilyen yerinde, yaşap bilyen yerinde, öz mülkün olsa onu qorap kanuniyatına bolyan yerde bahtlı olup bilersin. Yani başka devletlerde bahtlı olmak kıymetini. Anladın? Yine men şu yerde yaşayan Gülyan hemmedan bahtlı. Bir arzuğum var Türkmenistan'da dolanıp şu yerdeki adamlar bahtlı olmak. Başka arzuğum yok. Kardeşlerimi görmek ve bahtlı yüzleri görmek şöyle barandı. Yani kardeşlerim aylananda uğram ülüp durun ortalar sen bahtlı olmayın. Ama coşarsın verirsin turlarını zat edersin. Şonun bilen sen olur yani bir erdinle kömek edersin qalan erdinle kimetsin. Yine de sen yok olsan ular yine kösenirler. Şonun için benim fikrimçe şu doğru atık bir mesele bahtlı olmaz. Şimdi yollar tiz vaqtda açılan bir forum var. Timur Terkir'de ne fikir diyemez. Yollar tiz vaqtda açılır mı? Ne siyadar geldi. Yine diğeri tiyade prezident oldu. Ne mi yükledi? Yollar açılır mı açılmaz mı? Şuna da düşünürsen. Sağ olun köp sağ olun. Görüşürüz yanım burada. Bizim çeşmelerin havalarına göre Aşgabat'ta ve belki vilayetlerdeki çeşmelerin havalarına göre näme Karamdağ, Tohumtici şol gaty korkup durur şol näme şol Karamdağ tiz gitmek sebäbinden şol näme korkunçundan gitmek korkunçundan gidip durdy. Soňra sizin çıkışlarınızı bilen ve şol bütün dünyada awraya gaçan üçin şu öz nämesini, öz prezidentini, öz oğlunu goýup bize içinden habar geldi. Men onu gün doğru tasdikap öyle mi? Men 100% onu nämet bildiğine bir şeyle haberler gelip dur. Yani şoň üçin yine bir näme var, bir soru var, orada bir şol indi şol daşarda Türkmen opozisiyası aktiv harekete geçenden soň tembol bizim hareketimizden soň şol näme Karamdağ rejimi, şoň Tohumtici şolda Murat Kılıçov Fransa'da ve Avrupa devletlerinde adamları toplap ve adamları tayarlap öz harby hünärmen yoldaş bilen olary tayarlap Türkmenistan'ın içinden koyuverir ve bizi öldürür diýip Türkmenistan içine belki
taýýarlyk gören adamlary we belki göze görünmän duran belki guramalar var. Şolary ýürite. Şolar üçin köprägem pul goýurupdy, şol tapmaly diýip biz göze görünýänleri, göze görünmýänleri bize gyzyklandyrýar diýip aýtdy. Nämetdirler. Şoň urunda häzir aňardan gaty işläp durýar. Şondan gorky var. Gaty gorky var. Şoň üçin ene şeýle bolar. Türkiýe medialardan aýdar, ene etir açlar. Ene belki bir gün açar diýip aýdylar. Hawa, ene açylmady. Tam belki 24 kanal var, Ort kanalında. Ondan aýdar, hawa ene boşluk Türkmenistanda yeniden bir uçuş bolacak hawa. Hawa indi ýollar açyljak hawa. Olan bolmaz. Şeýdip her zamanda, her wagtda şeýdip uzağa çekler durur hawa. Şu rejim, şu näme düzünde. Şoň üçin hem gelecekde bizim çeşmelemede göre ýollar açılmaz. Eger de bütün dünýä guramalary şol indi Covid ya belki mikron yok diýip olan edilen wagtynda onda açılmagan mümkin. Ýöne şol bir bahana bolsa, bir bahana bar bolsa, şu bahanany öz bekbitleri üçin ulanlar diýip bize Türkmenistan içinden we şu harandan ýakyn adamlardan habar geldi. Sag bolun Murat aga. Sag bolun Timur. Menim şuna jogap bereyim. Ýollar ýollar tiz wagtda açylarmy? Ýok, açylmady. Eger de Serdar Bermuhamedow hakyky saýlawlarda utup gelen bolsa, ýollar açylardy. Ol özü gowy bizden rehimsiz bir geroinşik hakyky utmady, ugrulady sizin sesleriniz. Sizem gelip bir topar adam Türkmenistanda giýräse, birinciden size karşı görüşmeli bolýar, onun gücü yok. İkinciden siz gelenizde size iş gerek. Size sosyal kömek gerek. Eger iş olmasa. Özüňiz pikir edin. Häzir Türkmenistanda 70% bolan işsizlik. Yine de Türkmenistanda 1,5 milyon döküläýdi. Näme bolar Türkmenistanda? Bu adamlara näme iş verecek? Bu adamlara iş vermeden çörek vermeli. Diýmek, ýa-ni subvensiyon haritler, ýa-ni hökümet tarapyndan kömek edilen haritler, un, çörek, ýa, hemme zatlar bermek. Olar şuňky içindäki adamlary ýa-ni ekle bilen oklar. Şolary berip bilen oklar. Siz daha üstünden ýagaýsaňyz, siz saklap bolmaz. Şoň üçin bu düşünýär bolar. Bular menin pikirimçe şu ýyl indiki ýol açyldy. Näçe ýol açylmalar? Sebebi ine bizim kanunlarym gödök bolup bizim seslerimiz oglady. Han ses çykdymy? Han ses çykdymy bir ýerinden? Ýok. Han hak galdymy? Ýok. Hak näme diýdi? Aýyny boldy. Şol uklap ýör. Hiç adam bolmady. Hiç adam boldy da. Şu gün biz turup şonu çalışsak boldy bolýar. Hiç wagtdan geçdi, biz 30 yıl giýjek. Hiç wagt geçdi. Şu saýlawlara geçirdikmi? Netijeler alykmy? Basşa diýip alýat ýykýar. Eger saýlawlar bolmasa da eger biz saýlawlara geçip şonu aýyp bilýär. O bizim seslerimizde isläm ýok şonu. Biz Allah kanunlar bolup, gödök bolup, seslerimiz oglap gelen adam biz isläm ýok. Biz turup aýyp bilýär. Bizim doğal hakkımız var. Konstitusiýanyň üstünde iň ýokurky guruma hemme zady günne çalışyp bilýän halkdyr. Bizim halk. Şoň üçin o bize barmy? O Berdimuhamedow'a barly. Şondan gorkýar bizden. Şondan ýollar ýapýar. Şol birleşäýmedin. Daşynaklar azatly görüp içine gelip men işim görämedim diýip ýollar ýapýar. Anana. Diňe olam däl. Siz eklemeli. Onu eklebilmeyecek gözü etdi. Her krizlerde ne kakası ne oğlu bunu hünermek derdi. Bir diş doktor beylikten diplomat yapıldı. Iqtisat taraftan hiç takmıyorum. Ne olur? Bu ne emeliye? Karadan, yani bazılarda, kara bazılarda doların nırkını Merkel vattan giyecek pulları oğlap, maşençisto edip şunu kaçırmak. Dine şunun için, şunu ömürlük batık oluyor. Şuraya bir gayrattır akılsızlarına. Dine şunun için. Şunun için yollar açılmaz. Karşı oturmaz. O yerde yollar açılıyor. Yine Rusya'yla açılıyor. Rusya'yla ne yapacak yollar açılıyor? Rusya'nın samolyotlarını hiç şeyle aeroportta kabul edemez. Bunlar ne yapıyor? Rusya Türkmenistan'ı kırıyor. Türkmenistan'ın bunlar transit oluyor. Samolyotlar çalışıyor. Türkmen samolyotu
hemme döwletlere baryp bilýär. Ine şol Russiýa uluglaryny çözme üçin Türkmenistan beýaşmat kazanýar we şoňa hyzmat edýär. Boldy. O Türkmen halkyna hyzmat ýalançy. O gelýän pullaram Berdimuhamedov 80% büdjete gidiyor. Daşky fonda gidiyor, uğurlap getiriyor. Bizi gaýry edýän ýok. Düşünün burada. Halky gaýry edip, halka yani kömek edecek adam yok hükümette. Bu son gelene rihimsiz. Bunun yanki diňe bir söz var, kedilen okunan. Portretini yaptılar marda. Marin vilayetin hekimine canı diye. Bir gün sana vakt, 10 yaş adam çıkış et, meni gorlasın. O büyüktürdü, 10 yaş adamı arkadağı sevdarlar. Yine bunun çöz bilgen meselesi, diňe bir kanun sebebi bu köçü adamları, şurada hiç var, hükümet derecede, hükümette işleme adamlar der. Yani bunun hükümet düşüncesi yok. Bunun var düşüncesi, cığırlıktaki şermenine daygalarım şundan öktü. Şuraya düşüncesi adamları biz hükümete getirmeliler. Şuraya gidiyorlar, onun saylanıp gelen o. Uğurlap, maşin çıtırdık geliyorlar da yine bizim devletimiz daha diyor. Şuraya. İnik soru, Timur? Men jogap bereyim, şol yazılan soraga. Aynen. Murat Koyçuk, siz prezident bolsaňyz çynawlaryň gidirjelerini gölepçilik edip bilermisiniz? Eger çynawlara ýol berseňiz, biz günümüz Russiýanyň gününe düşür. Men şoňa jogap bereyim, biraz nädori grammatik ýalňyş ýazypdyr ýene, şeňe jogap bereyim. Aynen. Ine men size jogap bereyim. Birinjiden şo biz demokratik putем biz Türkmenistana baramızda ve şol чиновниклар aldınan vakt, işe aldınan vaktında yürüyte egzamin bilen aldılar gerekli yerlerinde. Tamam mesela olan aylıkları yukarı aylıkları bu чиновниклар yukarı aylıkları. Eğer de чиновникларın her ayda her yarım yıldan her bir yıldan egzamin tapşırarak öz işlet turnirinde ve özünün şol koyulan nämesini özüne koyulan şu yukarıdan koyulan должностыны şu nämesini şol соответствует ýanda şo nämet. Şoňa egzamin her ýylda egzamin tapşyryp durur. Soň hökümet tarapdan mesela men B soň ýene belki polisler, belki nämeler hemmesi her ýylda öz uğurlarynyň, öz okan uğurlarynyň we öz alyp barýan ýolbaşy ketýän uğurlarynyň hemmesi Türkmenistanda mecburi ýagdaýda egzamin tapşyrarlar her ýylda. Eger de egzaminden geçip bilmeseler, öz uğurundan bilgi bolmasa, ılım bilim bolmasa, onda olar öz işlerinden aýrylar. Şoň üçin şu zatlary birinji şartlar bolmasa, onda Türkmenistanda hiç açan geljek, bu Türkmenistan geljek bolmaz. Şoň üçin diňe Türkmenistanda geljekde diňe ılım bilim adamlar öz ýerlerini tutmaly. Eger de şu häzirki şol adam okumana gitdi, bir diplomy satyn alyp da uňalatlar bolmaz hiç gaçanam. Olatlar düýünden kökünden ýok ediler. Sag bolun. Sag bolun Timur. Menim jogap berýän gysga. Bu teknik problema. Bu problema aslında däl. Sebebi biz deklarasiýa adahodlyk diýerler. Öz gizejiňlarda deklarasiýany berdirir. Hemme hükümette işleyen adamlar her yıl tapşırır şu deklarasyon. Eğer hakiki şun kazanan da bolsa onun şunun tülüğülür, naloglar, salgıtlar töler. Men her vakt gen görüyorum. Niye hükümetteki işleyen adam men yalı giyici biznesmenlerden bay oluyor. Men gen görüyorum. Ya o yine yani para almayı söylen. Yöne biz şunlar para almadı yani aylıklarını ummatsız kaldırırız. Her bir adam 3-4 bin, 5 bin aylıqlar hükümetli işlerine. İň pesi 1 bin, 2 bin aylıqlar bular yuwaş-yuwaşdan kariyerler olur, yani kariyera diýerler.
ötüş hiyerarxiyası var. Şonun ötününe ayrıklaran köpülür, statusam köpülür. Şuraya mümkünçilik döretmeli. Sen egerde birine para alacak gavursan, dini yani onu cenada çağırmalı. Onu satsal şertler döretmeli. Şu yola geçmeli yani. O demek, şunun aylıklarını, onun yani privilegiya demek, samolyotda yine bir kredit alanına 5%, yine bir şuraya şertler düzeltmeli. Şu şertlerden mahrum olan yadayına ulu bir ağır yadaya düşüyor yani. Şunun için şu hükümet işgalleri şuraya şertler versek bulur. Para da almaz. Guvursundan konkursunu söyleyen yani saylam çıkar da olur din halkı kılmadı eder. Yani öz işlerini yitirir vermez. Şu şertler yine Avrupa'da işlettir öden o işliyor. Sen hiç mi para vermez? Mümkün ne? Anladın? Sen onun aylığı sen veren paranın köp. Sen şunun 10 dolar versen 2 ayda alya olardı. O sen 10 dolarını alıp 2 aydaki aylığı alıp işinden gidebilir. Onun işi bütün ömrünün sonuna çalışan iş başına. Sebebi ömür kontrakt değil. Onda şundan bir topor şartlar var. Yani sen bir 20 ya 100 bin doların için milyonlardan alıyor. Yani arkasında bir topor yani garantiyalar var. Şunun kalma diyali yine şuraya şartlar düzeltmeli. Onunla burada paradan var. Para karşı görüşmenin esası yolu şudur. Esası yolu o tutup basmalı. Sen tutup basıp yetişmeyken eyyam tersi görür. İki taraftan. Şu yani. İnnik sorun için Timur, vaktimiz olsa. Yollar tiz vakta açılır mı? Soruğa cevap verdik. Onu yollar tiz vakta açılmadan kaçan açılır yollar? Ne şu soruğa neyem cevap verir yani? Timur? Tezimi eleştirin o. Sorağa yine bir soru verecek mi yani? Ne mi sorağa? Eğer de tiz vakta yollar açılmadan kaçan açılır yollar? Ne şu soruğa? Yollar açıklar kaçan da şu bütün dünya panikası yaptırında bütün dünya panikası pandemiye Covid mikron Covid-19 panikalı kutarın vaktinde onda Türkmenistan mecburi adayda yolları açmalı olur. Elinde başka alat yok. Elinde bütün dünya yolları açsa Türkmenistan mecburi adayda yolları açmalı olur. Yine Türkmenistan her iki adayda dünya panikasına katılıp dünya panikası o prezident ulanıp Türkmenistan'a öňüm aýt geçdiňden korkup Türkmenistandaki adamları daşyryp saklaýar. Täzinde Türkmenistanyň aktiwrek adamları baram Türkmenistan daşynda bolýar. Türkmenistan içinde her iki wagtda bize çeşmelemeden doğru malumat geldi. Olamasa 2 milyon 700 bin adam Türkmenistan'da hazır var. Plus minus 2 milyon 700, 2 milyon 750, 800 şu tövrekte adamlar var diyorlar. Şoň üçin şoňa haçan da şu panika kutar wagtynda Türkmenistan yolları %100% açdylar diýip men öz pikirim var. Sağ olun. Sağ olun. Menem şeýle pikir edýän häzir ünsürüm. Serdar Berdimuhamedov geldi. Hemme Serdar Berdimuhamedowy ine täze prezident geldi. Hemme zat gülýär bu diýip golýanlara ine men düşündirýän. Şu adam kakatynyň ýanyna bolundy da açyp bilýär ýoly. Bu kakatyna günden soraw berip biljek adamdy. Masalan, beýleki vice-premierler garnaşlyk bolmasa da Gurbanla soraw berdiler ýollar boýunça. Ölsünler diýip aýtdy. Indi şu adam eger olýar gowy adam bolsa, olýar pirişde bolýan bolsa, näçe kakatyny aýdyp ýolları açdyrmady. Onun üçin odan defen basmadylar. Basmadylar. Eden o. Näçe prezident bolundan soň gör birinji bilen bu hökümeti ýatyrýar. Näçe ýollar açan ok, näçe halka kömek eden ok. Bu hökümet näçe ýatyrýar. Öz bähbidi üçin, ýa-da şulara aýyp öz garnaşlaryny getirmek üçin. O bize intek bir edmem eden ok, etmeden.
Şoň üçin ýollar kaçan açylar. 2 ýyl bul rehimsiz, adalatsız, häzirki Serdar Berdimuhammedow, arkada Serdar diýilen Kliçkaly adam öz hökümeti gurup berkidip terrorçylyga başlan soň ýollary ýuwaş-ýuwaşdan ayda 1-2 san samolyot getirip halky gynap saklar. Hiç ýyl haky ýok onu etmeli. Şu adamy biz eýýäm jenaýda çekmeli. Şu Merkez Bankda uğurlan pullar üçin eýýäm şu saýlawlarda alan üçin, alap fitlerimizi uğurlan üçin şu maşynyny biz eýýäm türmäge basmaly. Näçe ýol açdy. Siz imsin 30 saat hereket eden ýok. Aeroportda çıkan ýok. Sesinizi çıkaran ýok. Gizlin ses bermeň ýolunu tapyp senin arkamda bütün dünya cemiyet kurumlarını koyup basış edecek olsak gizleme otuyorsan. Ne yapacak size yollar açıldı? Aynı şunu. Ne yapacak? Şekla yollar açılmak için. Mesela için yürüme için ayak gerek. Siz eğer ayağınız bağlı da yürümeseniz o ne siz yolu yani sonuna çeliyecek. Mümkün mi? Şunun için harekete yok olsa bereket yok. Men şondan söyleyeyim. Men sizden opozisyoner ýasasyň gelenok. Ýönetim öz istemleri yerine getirmek için bir küçük ädim etmeli. Birinci saýlawlar başlamaly. Hemme tanış bilişiniz bolsa, goşturmaly saýlawlara. Sebebi siz gyrada durup, sizin arkaňyzda, sizin seslerinize dayanıp bütün gurumlar hareket bilýär. Ol bir ummatsız kömeklik halky. Ne şuraya inlik soralar geçelim. Yollar açılmasa biz ne etmeli? Yine şuraya soru var. Kıyıska cevap verdiyseniz Timur. Yollar açılmasa ne etmeli diye. Ne etmeli diye Huda saklasın. Ben gücü kullanmadım şol öňe ayt geçtik. Ve şu ata qaytalap şol soralar qaytalanýar. Sonra biz qaytalap cevap verdik. Diňe halkyň aktivliginde ve birleşip ve şol Türkiye'de mesela bizim grazlarımız köp baba. Barın aeroportda 2000 adam var, 3000 adam anarda 100 minlap adam var nämede İstanbul'da. Birleşik bir hiç bolmanda 2-3 min adam olup aeroportda barına. Sizin özüňiz hareket etmese kim hareket etsin sizlerek? Biz size aytıp ketdik, hem de tarafta aytıp ketdik. Eziz halkım, canım halkım. Bizim bir gödül bir halkımız var. Ýöne korku aslında, korkmaň, birleşin. Eger birleşip barsaňyz, bular gitjek ýeri ýok. Bütün dünýä görürler. 3000 adam oturup barın, bütün dünýä görürler. Ýol açyp taşlarlar o. Ýene şol ýagdaý o. Ortaýetde bütün belki öz araňyzda näme gepleşip telegram chatlar açyp öz araňyzda toplaşyp Moskwa barın. Ýatan aeroportda 2-3 adam bolup toplanyň. Şonda bütün dünýä görür o. Belki döwletlerde, Kazanda, belki döwletlerde, Amerikada tapagy ýok. Niýerde problem bolsa, hemmeňiz birleşip de herekete geçmeden onda herekete bereket, hereket bilen hiç sat ýok. Allah Taala da şunu istiyor. Ýoluňy açyp dur, problemi däl. Diňe özüňize bagly. Sag bolun. Sag bolun. Gatly dogry diýen menim goşulýan her adam, her ýurtda öz hereketini etmeli. Egerde köçe çıkman gorken bolsaňyz hatlar ýazyň. Oturan döwletiň ýol boşuna hat ýazyň. Men plany. Men Türkiýe döwletinde ýaşaýan. Men pasportum çalışjak bolup plan çygyp bardym. Konsulsa ünsen bilen okup üstüme söýýär. Men Türkmenistana gaýtjak bolup reýsleri açyn diýip bardym. Reýslerim açylmok. 3000, 5000 dolar talap edýärler. Maňa kömek edin, bizim ýollarymyzy açyp berin diýip. Yarın Erdogan, yarın oturun döwletlerimize. Oturma. Ýat bilmeýän bolsaň, daşdurumyzda bir akylrak bardyr, ýat bilýän, ýani hatda bu jemlet bilen o. Bir ýatsyn, gol çekin hemme. Üýüşmeýän bir haty. Korkmaň, oturmaň, hereketde gerek. Hereket bolmasa bunu ne yapacağım ve bizim isteklerimizi yerine getirsin. Ne yapacağım? Alacağını alırlar, etçini etmiyorlar. Bizim otursak ne olsun? İçinde daşınakla karışıyor, daşınakla içindekle karışıyor. Biz Berdimuhamedowlardan korkuyoruz. Olur bizden korkuyor. Kaçına çelip bu yağdayda biz oturuyoruz.
Herkese etmeli. Oldu. Başka yol yok. Değil mi herkese etmeli? Yolu biz açmalı. Serdar Berdimuhamedov hükümeti güçlendirince, öz adamlarını koyunca, işten ayrılan adamlar basınca, 9 ay 1 yıl vererek, şondan sonra durmukrak bolup, yani ki, öz hükümeti güçlendirip, yavaş-yavaştan açıktan yollar açar. Yollar açar diyelim, iki reis bir ayda. Onun yine pul verip, onun Türkmenistan'a barıp, müngedek bağlanıp, helal edilirsin. Ve bu yolu açılışarak, yolu açılan o. O yine Türkmenistan'ı kontrolü sakladı. Şunun için biz hareket etmeyiz, başka maç yok. Yine Kürt sorulma, Timur, şu edek inni biz bu toraylıya vaktim oldu. Biz çıkışlarımızı köprülemeder. Her gün iyiden yine çıkış ediyoruz Avrupa vaktlarına. Ben ayratayım şu çıkışlardan ayratayım videoları yazdım. Esası, güçlü, kritik taraftan cevaplar, sorular cevaplar yazdım. Şunun bilen Timur ruhsat berdiňiz biz köýül gepleşimiz toplaly. Men gepleşimiň başyndaky materialy ýene gaýdyp geljek bolýan watandaşlar. Men size halkyň arasyndaky ýaradylýan pikiri aýdaýyn. Ve siz özüňiz jogap berýän, şu pikir dogrymy ýa-da ýok. Oppositsionýerler bizim döwletimizi ýamanlaýarlar, olar günwata döwletden pullaryny işleýärler, olar Amerikanyň pullaryna ýaşaýarlar, olar daşary ýurtdy hojaýynlaryň itleri, opozisiýa diýenleriň hemmesi halkymyzyň düşmany, olar günwata döwletden tarapyndan maliýeleşdirilýär ve olaryň pullaryny ýaşaýan adamlar, olaryň pullaryny ýaşaýan adamlar diýip Men jogap berýän Men jogap berýän. Timur. Alo? Men jogap berýän de şoňa. Bolýar, biz ýöne. Pytgawa. O näde bu biz biziň ýelimiz, o näde mesela Murat Kurban Fransada, men Rossiýada. Rossiýa, Fransiýa wagtça öz arasynda näme hawa? Öz arasynda näme sanksiýa gurup ortaýda hawa. Bize biziň benim gülkün bir azda kendi bir analiz ediňä. Biz niýe ýaşaýpyz? Biz türkmenler biziň bir öz aladamyz bar. Biziň bir san terroristimiz bar. Olamasa Gurbanguly Berdimuhamedov oğlu ve şoň tohmy. Biziň düşmanymyz bir ýaly, şu bir san düşmanymyz bar. Şoň üçin şu bütün dünýä orta ýaşaýan, Amerikada ýaşaýan, Kitayda ýaşaýan hemme türkmenler şeýle. Şoň üçin biz birleşip şol nämen garşyna. Bäde biziň ýelimiz ýok, ýelim. Onda biz ýelimiz bolsa, onda men Murat Kurban garşyna çykardym. Murat Kurbanow bitile, maňa pul berse bitile edil. Näme ýa-da Allahu rahim ýa-da estağfurullah. Näme diýip ola biziň şu Türkmenistanyň halky üçin hereket etýär. Menem bolsa şu ol näme Murat Kurban garşyna çykýan. Murat Kurban näde ol hereket etýär? Aldyýar. Beledin elinde plan ýa-da. Şoň garşyna çykmaly boldy, dogrymy? Ondan için bolmayan ýatar ýa-da bir ýüregimiz aratsa, ýolumuz aratsa, etýän hereketimiz aratsa, Allah Taalanyň öňünde biz aratsa adamlar bolar. Gereklerinde o dünya bir jogap berýär diýip bolsa. Şoň üçin bu aýdynlatdan absurd aýdynlatdyr bolar. Şoň üçin azykanda tora berýän wagtyňyzda birazjyk bir analiz edin. Sag bolun. Sag bolun Timur. Ýene bir ýerek men ýatladýan, ine şu ýaly halkyň arasynda gep gurny ýaýradýar. Oppositsionýerler biziň döwletimizi ýamanlaýarlar. Olar günwata döwletden pullaryny işleýärler. Olar Amerikanyň pullaryna ýaşaýarlar. Olar daşy ýurtlar hojaýynlaryň itleri, opozisiýa diýenleriň hemmeti halkynyň düşmany. Olar günwata döwletden tarapyndan maliýeleşdirilýär we olaryň pullaryna ýaşaýan adamlar. Ülkeň adamlar. Şu sözleri Paul Joseph Goebbels 29-njy ýylda 29 oktýabrda 1897-nji ýylda Rein provinsiýasynda doğulan we 1-nji may 1945-nji ýylda Berlinde aradan çıkan adam aýtyp geçdi. Häzir şuň sözlerini ýene de Türkmenistanyň hökümeti ulanýar. Şu nemes siýasatçysy, ýa-ki Paul Joseph Goebbels, Adolf Hitler'in en yakın yalanlarından ve vepalı idalayıcılardan biri. 1926 yıldan Berlin'e Goyleiter boldu. Son olsa 1930 yıldan başlar NSDAP'ın
vağız büyürünün başlığı oldu. Şu propagandan, yani giyiklerin propagandasını yürütmenin yoluştu oldu. Weimar Respublikasının sonku tapkarının milli sosyalistlerin meşhurluğunun sonku yokurlanmağına möhüm koşuntı koştu. Her vakt diyendirlere Orta Avrupada yoksa Goebbels propagandasını etmedi. Yine şu Goebbels'in sözleri. Şu deyilen zatları Goebbels öz çıkışlarına her yere aydıp geçiyordu. Yine şu Goebbels'in giyikler olsa 60 milyon kolay halkı öldürdü. İkinci vatandaşlık uruşunu döredip bir topar adamlar kırıp dören bir faşist. Yine şu sağedi Gestapo sağedi propagandanın yolu açtı. Paul Joseph Goebbels şu sözler etti. Kaçan siz şu sözler aydanında siz özünüzü faşist Germanya yani Goebbels'e bağlayan siyasat olun. Buraya gurulmam. Eğer sultanlar olsa gurulmam da gün YouTube'a koyup şol adam maskara edin. Gurbanov olsun beylik olsun. Yöne şuraya da aytmaklık Goebbels yani tökmet atıp halkın anını manipülasyon etmek oluyor. Şunun bilen hormatly vatandaşlar biz öz gepleşigimizi tutarýas. Sizin hemmäňize birinji bilen jawap, ikinji bilen adalat arzu edýär. Timur Serkerde siz vatandaşlarymyza bilen hoşlaşyp bilersiňiz. Köp sag bolun, sizler üçin. Eziz vatandaşlarym, diňe birleşmekde güç gaýnagy. Eziz halkym, diňe türkmençilikde güç gaýnagy. Eziz türkmen halkym, diňe imanda güç gaýnagy. Eziz halkym, diňe birigi sylamakda we bilim ulumda güç gaýnagy. Gelende wagt geldi, eziz halkym, bileşeliň we Murat Kurbanowy golda alyň, hemme taraplayın. Erkek adam arasy hereketde. Şoň üçin bolsa gerek ýerinde her kaçan bolsa sonra jogap berip bilersiňiz we men jogap berin ýa-da Murat Kurban jogap berir. Bir her kaçanam bolsa halkyň öňünde halka arasa hereket görkezmäne, halka gowy ýol görkezmäne, halka imanly, türkmençilikli we arasa ýol görkezmäne biz her kaçanam taýýar. Şoň üçin eziz halkym, geliň birleşeliň, birlikde herekete geçeliň. 2 aprelde biz Murat Kurbanowy goldap, hemmemiz şoňa öz istegimizi goýalyň we şol rejimi geljekde düýünün kökünden türkmen halkyny ezmezýanak, türkmen halkyny genosit etmezýanak şu düýünün birlikde eziz halkym birlikde bilimli ulamly hereket edip şol haram tohum düýünün Türkmenistan'ın gününe gelin. Sağ olun eziz vatandaşlarım. Indiki de görüşýänçek. Toralagyna garaşýar. Sağ olun hormatly vatandaşlar. Şu ýerde köp soralara sizin özüňiz menden gowy jogap berdiňiz. Köp taňa ýakasyn men seredýän düşünjäňiz has ösküldük ötýär. Men berenýän şoňa. Täze arassa akylly adam bilen adat adam bilen görüşmek has gyzykly bolýar. Şoň üçin iki türkmen birleşen wagtda bir döwlet bolýar. Şonu unutmaň. Sizin hemmäňize köp üstünlikler arzu edýän.